Hany, sesim barýarmy? Alýo salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Sagman otyrsyňmy? Otyrys gowmam otyryn sag bol. Elhamdülillah gowy. Jam musulman dogan işiň bolsa aýdaga. Hä bir soragym bardy size. Hawa. Şi sadaka bereňde bara. Hawa. Hudaý ýol Hudaý ýol sadaka bereňde goňşyňdan jam alaňda 32 saňa şaýat bolýa diýä. Şu barada bir gürrüň beräýseňiz. Goňşyňdan näme alaňda? Jam jam alyndy jam. Jam diýip biziň aramyzda ullanylýar. He? Nahar guýulýan gap bar-a. Hop, onsoň näme bolýar kyýamat güni? Kyýamat güni o düýn saňa şaýat bolýar diýýär. Kyýamat güni sorag musulman doňuşy etdi sadaka zat berende goňşyňdan jam alsaň, ýa şu nahar guýulýan jam bar, şo şaýat bolýan eken. Kyýamat güni şaýat boljak zatlar kän. Hawa. Kime sen ýagşylyk et, kime sen ýamanlyk et, hemsaýaň bolsun, keseki bolsun, parh etmeýär. Ýewme teşhedü aleýhim elsinetuhum. Ertir kyýamat güni şu eller we saňa şaýat boljak. We ýewme teşhedü aleýhim elsinetuhum. Diller, dilimiz öz tersimize keplejek. Ýa dogry keplejek. We elsinet we eýdihim elleri, adamyň elleri saňa şaýat boljak. We erjuluhum. Şol aýaklary ki gidip dur günä garşy, şola şaýat boljak. O zaman hemsaýa şaýat boljak diýen guluň, hä, hemsaýaňa-da gawulyk etseň, o-da garnyny doýursaň, şo bolmana eşik geýdirseň, sen-de imanly gitseň, o-da ertir kyýamatda imanly gitse, mähşer meýdanynda hawa, haýsy bir gawulyk eden adamdan, parh etmeýär hemsaýaň bolsun, keseki bolsun, adamzadyň gawulygyna, eden haýryna şaýatçylyk berjek. Oňa gürrüň ýok, ýöne şert imanly gitmeklikde barýar.